Inni Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın sözüne aydın, kellagır innamın bedinin kızmak, sünkagır, garaz musulmanlar yalan bolýanlar diýipdir. Oham, şol adamlar dağyal günahları vardır diýipdir. Şu dünýeden ölülerini ölüp şu dertlerde bada ýaşaýşynda ýuwulyp çyk akça bolup dünýeden ötüp gitýärler diýipdir. Ýuwulyp çyk akça bolup dünýeden ötüp gitýärler diýipdir. Ýuwulyp çyk akça bolup dünýeden ötüp gitýärler diýipdir. Ey cemaat, Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın derman sözü. Muhammedur Resulullah aleyhissalatu vesselam. Ey peygamber derdin içinde yatyryn. Gulala jawan oglanlar gowdingläň. Hacı dädeler gowjatda gulak asyn. Ýaş oglanlara degişli wurýan. Derdin içinde yatanmış 3 nefer çemarap Eyyub peygamberiň ýanyna gelipdir.